Salam mehribanlar. Moda Fasonlar kanalına hoş geldiniz. Bugün Türkmen moda dünyasından gurrun vermekçi. Moda düne en eşik giymek däl. Eýsem, ol bir halkyň ýüreginde ýaşaýan taryhy, ruhy we milli keşfidir. Türkmen modasy bolsa, 1000 ýyllyklaryň dowamynda ısysyna, ýüpek sapakda we altyn nakşlarda kemala gelen daim mirasydyr. Türkmen geyimleri diňe bir geyim däl. Olar halkymyzyň geçmişini, häzirki gününi we geleceğini baglanşdyrýan köprüdür. Her bir naqş, bir rowaýat, her bir renk, bir many. Gadymy döwürlerde Türkmen tenanlarynyň giyen köýnekleri ýere çenli uzak, giň ýeňli, agyr matalardan dikilýärdi. Emma olar öýdoluşly edýän zat, eller bilen işlenen naqşlaryň sunat derejesindäki gözelligidi. Her bir naqş maşgalanyň nesil agajyny görkezýärdi. Gyýlaryň köýnegindäki naqş onuň haýsy tireden, haýsy ata-babalardan gelip çykanlygyny aýdýardy. Häzirki wagtda Türkmen modasy, gadymy mirasy, täze döwrüň ruhy bilen utgaşýar. Ýaş dizaynerler köne naqşlary täze fasonlar bilen birleşdirip, olara täze ömür berýär. Inni Türkmen naqşlary diňe toýlarda däl, eýsem günnelik durmuşda hem ýeýärler, köpelýär. Hatta dünýä eli podiumlarda hem Türkmen naqşlaryny görmek bolýar. Türkmen modasynda ýüpek, keteni we ýün köp kullanylýan matalardyr. Renkleriň içinde gyrmyzy, ýaşyl we altyn aýratyn orun tutýar. Gyrmyzy renk batyrlyň, ýaşyl renk bereketiň, altyn baýlygyň alamatydyr. Her bir naqş bir söz, gül naqşy gözelligiň alamaty, bürgüt naqşy güç we azatlygyň şany. Bu naqşlar diňe el işleme däl, ýürekden çykan sungatdyr. Türkmen modasy geçmiş bilen geleceğin däp desur bilen döwre gaplyň duşuşýan ýeri. Ol dünýä öz medeniýetini gorap, boýsanç bilen daşa diýen hat ýetirýär. Biz bolsa öz köýneklerimizi giyip, diňe bir eşik giyen ýaly bolmaýas. Biz ata-babalarymyzyň taryhyny dowam etdirýäs. Türkmen modasy bu biziň kalbymyz, biziň sesimizdir. Mehribanlar, bu videony halan bolsaňyz kanala agza bolup, like düwmeşine basmany ýatdan çykarma. Inniki videolarda görüşýänçä hoş, sag bolun.